بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وهو خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن مألف. الحديث. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musulman doğanlar, Musulmanı Allah tebarek ve taala dürlü şekillerde siz bizlere tanıdor. Musulmanın nahile hasiyeti bolmalı, nahile kılığı bolmalı, nahile ahlakı bolmalı, nahile niyeti bolmalı. Ve şuların bir suratını inşallah bir şeklini sizlere karşı aydıp vermekliği istedim. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aydorlar: Musulman mihru muhabbetin, dostluğun merkezi, yani çeşmesi bolmalı. Şul sebepten siz biz musulmanların ağzından hiç vakt erbet söz çıkmalı değil. Hatta siz biz musulmanlar yeke insanlara değil, belki insanlara hemişe mihriban olmalı. Hemişe olara dilsuz olmalı. Elimizden gelince öz musulman doğanlarımıza kömek etmeli, yardımçılık etmeli, onları öz doğanımız yalı görmeli. Yaşulu musulman doğanlarımıza atamızın hormat gözü bilen qaramalı, öz dengduşlarımıza doğan göz bilen gözlemeli, özlemizden yaşullara, aklara, onlara ağamız deyip fikir edip gözlemeli onlara karşı. Hatta yetim, sagir, fakir doğanlarımızı edil öz bir doğanımız yalı fikir edip hemişe şoların elinden tutacak olup köp koşuşlar etmeli. Nem için siz bizlerin özlemimiz elhamdülillah dilimiz geplep molla barıp okap başlanmızdan Türkmen milletinin içinde siz kimin dostlar deyip sorak öğredip ve cevabında bizler çağrıyarlar dostu deyip cevap vermeni öğreniyoruz. Yani aslında bizler Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dostlarının, çağrıyarlarının, yaranlarının dostu deyip siz bizler dilimize getiriyoruz. Şol sebepten şu bizler çağrıyarların dostluğunu sabit etmemiz, bizler şoların yolunu tutmaklığımız gerek. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu kış ayları gelende köçe öyme öy aylanıp iyiceniz bağmı, iyice yerinize nanınız bağmı, geyerinize yapıncağınız bağmı deyip garip musulmanlardan haber alordular. Şol sebepten siz bizler hemişe sırp öz gamımızda bolmalı değil. Nem için Allah tebarek ve taala yeri, asmani, ayı, günü, yıldızları, şamallı, tamam mahlukatları siz biz insanların hizmetinde koyun. Siz bizler için, siz bizler şondan ulanmaklığı için, hayırlanmaklığı için halk eden, yöne siz bizleri ibadeti için, siz bizleri Allah'ın ahkamini şu yeryüzünde yürütmek için halk eden, siz bizleri şul tamam mahlukatlara karşı özlerimiz adaletçılığı yürüdüp, şuların başına sahip olup, şuların başına karşı hakim olup yaşamaklığı için siz bizleri halk eden. Şol sebepten siz bizlerin özlerimiz bir men boldum ya bir öz başım çaradığın diymeli değil. Her bireklerimiz şu niyette bolmalı ki her bir musulman doğanmır, hatta bir insanın özü horluğa kalmasın deyip. Siz bizler hemsayelarımızın halinden haber almalı, öz kavimlerimizin halinden haber almalı. Aya iyicene zadı var mı? İşçeğine içeriyalı çayı suyu var mı? Şoların evlatlarına giydirir yalı eginmaşı var mı? Özünün geyer yalı eginmaşı yiyecek işçeği var mı? Meriz mi? Hali nahile? Şolardan haber alıp, şolara karşı mihru muhabbet edip, sırf Allah'ın razılığı için kömek etmeli. Beren kömeklerimizden şul elimize alıp şoňa uğranmızdan Hudaýa sırp senin razylygyň üçin şoňa garşy kömek etjek bolup bararyn. Başga da üçin diýmeli däl. Şu rakam pak niyet bilen uğramaly. Erteki gün oňa bir adajyk kömek etdim diýip oňa minnet etmeli däl bizler. Ya oňa garşy öz näzimizi götertmekli üçin oňa kömek etmeli däl. Näme üçin bizler her bir mahlukata, insana bolsun ya hatta hayvan bolaysın şoňa rahmu şefakat etsek aslında özümize rahmetdigimiz, aslında özümüz üçin bir zat ahiretdigimiz bolar. Bizler näçe hyzmat etsek Allah'ın mahlukatyna, näçe haýry ihsan etsek öz derejemiz ahirette belende galo we dünýäde Allah tebarek we taalanyň rahmetiniň
halymyza şamil bolmagyna, bizleriň başymyza iňmekligine sebäp bolar. Hatta siz bizler şu rakam bir edebi, ahlaki, şu mehr muhabbetiň çeşmesi bolmaly bizler. Bizler şu ýoly, şu sypaty öz diriçiligimizde ýörüden wagtymyzda, halatymyzda bir kafiriň özi musulman şäheriň bir gapdalyndan gelip kafir halatynda girse, o tarapyndan çykyp gidaýynça, o tarapyndan çykaýynça, siz bizleriň diriçiligimizi görüp, şuňa aşyk bolup, şuňa muhabbet edip, öz batyl ýoluny, kafirlik ýoluny zygyp musulmanlaryň dinine, ýoluna girmeli olar. Hatta şu wagty zamanada şu kafir kişwerlerde 3 tan muallim şu täze günlerinde bir şagirdiniň, bir gecicik 7-8 ýaşyndaky şagirdiniň ahlakyny görüp, şonuň edebini görüp musulman bolupdyr. Ol kişwerde bir musulman öý bar ekeni, onun ogly şu 7-8 ýaşynda mektebe gatnadyr ekeni. Mektepdäki şagirdleriň bary şol ýekeje şagirdden başga hemmesi kafir ekeni. Hatta ustadlarynyň bary hem kafir ekeni. Ýöne bir şagirdiň özi baror ekendenim tefsir beren wagtynda ýer içer ýaly zat erse 4 zat ertor ekeni. Almersin, çörek ersin. Ondan şu 4 tane erten zadynyň birini özi ýor ekeni. Üçüsini ustadyna beror ekeni. Ustadlary munyň mehribanlygynyň we mehribanlygyny görüp, munyň ihtiramyny görüp, hayran bolup minsinlap örekeller. Haýsy bir bileje okap beren şagirdleriň özi ýykylyp egin maşyny alaýsa, baryp çyk ýuwup beror ekeni. Haýsy biriniň kitapçasy ýyrtylyp, ýa kitapçasy ýitip, aglap otursa baryp öz kitapçasyny berip dindiror ekeni. Ya ikisan mektep oglanlar urşda mektebiň içinde bolsun, ýolda bolsun, baryp dogonlar urşmaň ahirin, barymyz bir deň ahirin, barymyz bir mektebiň şagirda, bu urşmak biz insanlara ýaraşan ok. Urşup birek-biregini iteläp görmek, kelesini ýarmak, ol bir haýwanlaryň wezipesi. Olarda akıl ýok, siz bizlere Allahyň öz akıl beren adyp, ýagşy sözler bilen olaryň ortasyny açyp goýberýär ekeni. Ondan ta ýyl ahiret teňeç ustadlar hayran bolup bu çağajagyň halatyna, edebine gedip börekenler. Ýyl ahir bolupdyr. Ondan ustadlar şagirdler üýşürip aýdypdyr: "Haýsyňyz, haýsy işdäni, närakam almy okumaklygy haladyňyz diýse, şagirdlerin her kaýsy bir zat aýdypdyr. Biri men injenerlik okysym gelo, biri ykdysaddan bolasym gelo, biri men tababat okap daktar boljak, biri kompýuter saýnysy okajak. Her kaýsy bir işdäni özüne saýlapdyrlar. Ondan bul hyzmat etdiren, bir öz hyzmaty bilen, edebi bilen hemme şagirdleri, ustalaryny haýrana goýup duran bul musulman çağadan sorapdyrlar. Siz nämäni haladysyňyz? Siz näme bolasyňyz gelo diýse, men sahaba bolasym gelo diýen doganlar. Men sahaba bolasym gelor diýen. Heniz bul ustadlary näme üçin bular biýdiň-de kafir eken ustadlary haýran galtyýar. Sahabalyk rişde näme? Sahaba diýeniň näme diýse, mayda çağa bolansoň, kan düşündir bilmän, men sahaba bolasym gelo diýdi. Ondan ustadlar ortasında meşwere etdi diýor, maslahat etdi diýor. Bir çağajagyň etdiren işleri jyda bir üýtgeşik. Hatta bizler munyň etdiren işini edi bilemizok, ya etjek ol köş edi bilemizok. Min qiyaly mehr muhabbet, min qiyaly hyzmat etmek, kine söz kuduretsiz, min qiyaly edepli şagird bir şagirdem ýok mektebimizde. Hatta bizler hem min qiyaly edebe muraat edemizok, edepli bolup bilemizok. Gelin şunun atasynyň, enesiniň öýüne baralyň, bir nähile çağaka, sahaba näme? Belki ýaşullaryndan, atasyndan, ejesinden sorasak bizlere aýdyp berer da diýip muallimler munyň ýygyna düşüp 3 ustady bularyň öýüne gidorlar bu çağajaň. Öýüne barorlar, öýüne baryp görseler, munyň atasy hem musulman ekeni, enesi hem musulman ekeni, hem atasy alim din ekeni. Mundan sorapdyrlar, öwladyň şular ýaly hyzmatly, şular ýaly biziň mektebimizde haýry bereket köpelik gidip baro, mehr muhabbet köpelik gidip baro. Öýle oglanlaryň baryna bir ýagşy ýolda nusha bolup ber. İzzet abreyi özünün kam kalıp gidip baro böyle kilen kam. Biz ustadlarım bundan hatta edebe öğrenip gidip barors. Munun etron işleri bizlere hayrana koyuldu. Näme okuyacak diýseňem men sahaba boljak. Sahabalyk rişdäni okuyacak. Şo sahabalyk makama yetjek. Şonu esliýdürün diýip şöýdi diýýär. Sahaba näme? Sahabanyň rişdesi näme? Olaryň ýoly näme bize düşündirseňle diýdi. Onun atasy
Oy, ovadan sözler bilen düşündürdü diyor. Sahabe, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen bilece yaşap, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında didini epip, edep bilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den din öğrenen ve edep öğrenen ve şonun yolunu tutan ve şonun bilen bile gedenlere sahabe deyip aydılıyor deydi. Bol üç muallimi ki heniz musulmançılığa giren deldi. Musulmançılığın nahileliğini bilen okdi. Bunu gördü de hayran galt diyor. Şular Muhammed Aleyhisselam'ın şagirdi mi? Muhammed Aleyhisselam sizlerin peygamberiniz, siz musulmanları näme dip sizlere düşündürü? İnsanlar nahile olup yaşamalı. Ayttılar diyor peygamberimiz ayttılar. El mu'minu ma'lefun. Musulman mehru muhabbetin ve ülfetçiliğin şefakatu mihribanlığın asli çeşmesi olmalı diyor. Ve aydışın yalışı çağacık ana şular yalı. Şular yalı bir mihir muhabbetli. Yıkılanı kaldırıp bör. Egin maşgarap olanın kıyını yuvup berip bör. Hiç bir alada kovga bilen işi yok. Aydışı yalı. Senin şu evladın aha mihir muhabbetin, ülfetliğin, dostluğun, bihi çeşmesiliğini ödü bizlere karşı zahmeti bilen aşkar etti görkezdi. Eğer şu Muhammed Aleyhisselam'ın sahabaları şular yalı pek yol, şular yalı bir mihir muhabbet bilen yaşadıran olsa, yaşap ömrünü geçiren olsa, bunların ustadı Muhammed Aleyhisselam dağım nahile bir kovu adamdır, nahile bir doğru adamdır. Bizlerim şunun dinine girecek deyip musulman olun. Aslında musulman doğanlar. Siz bizler dinimizi tutanmızda dünya yüzünün insanları bizlerin halatımızı görende özleri dinimize gelmeli. Şol sebepten kış ayı geldi. Çillenin içi imkanı var. Öz musulman doğanlarımızdan akşam yerine tapman oturan olsa. Ya geyere çağacıkları özü geyere yıllara kalınrak eginmaşı yok olsa. İmkanı var yapınara düdü yorgunu yok olsa. Gelin ey musulman doğanlar. Ya haysi birimiz aklımız yetip enemizden atamızdan güderanı ayıran olsak hem. Şol en atamızı, qarrı en atalarımızı, ya yaşul ağamızı yatlalin. Eğer iktisatta bir adacık iktisatımız, mali devletimiz artıqraq, yani bar olsa başımız çara duran olsak, 1-2 san, 3 san, 4 san, tədece, yılcacık kempel alıp görmene barın en atalarınızı. Onların eline qoşurun, yımşaqraq, kış ayında yer içeri alı, ya pul verip qaydın, ya ertinde yaxşı duasını alın. Ve ondan başka doğunun vardır, doğun oğlanlarımız vardır, başka kovmu xeşimiz vardır, ya her bir musulman doğunumuz vardır. Şundan şöyle, gelin hemmemiz şu niyeti alalım ki, şu kasta minelin musulman doğunlarımızın elini tutup, şu sahabaların yolunu tutacak olalım. Qaran o çağacık, kafir kişverde, sahabaların, çaryarların yolunu tutarlık için onların musulman olmağına, kafirliğin, küfrü, şirkin merkezinde şoların musulmançılığa gelmekliğine, dindar olmağına sebep olupdur şonun ahlakı. Aslında musulman deyip ağda alınsa, hatta kafir hem bizlerin ortamıda gelse, eğer musulmanların ortasında geldin değilse, şoların kalbinde aramış tapılsın. Şolar arkayın olsun. Malımız oğurlanmaz, zadımız alınmaz, abreyimiz dökülmez, bize hiç kim hıyanet etmez deyip şu fikre mineri alıp olalım. Asli musulmançılık şu olmalı. Musulmançılıkta azar eziyet vermek yok, belki kömek etmek var, yıkılanı kaldırmak var, acı doyurmak var, egin maçta da egin maç giydirmek var aziz musulman doğanlar. İnşallah men hem şul jayda sözümü hatime beron ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.